Keteniden tikilýän kurtötür zavatlar uzak asyrlaryň dowamyny türkmen gelinleriň milli libasy bolupdyr. Sap ýüpekden bolan ketenini çeper elle denanlar tarada dokapdyrlar. Oň boýaglary hem tebigy renklerden alınıpdyr. Esasan hem ýaş gelin gyzlar ýaşyl, garmady şeýle hem gülgüne ketenleri giýipdirler. Gelin gyzlar kurtöleri çaňy, degbent, goçak ýaly nagşlary bilen bedäpdirler. Türkmenlerin gadymdan gelýän toý bayramlaryna gelinleň bedegi bolan kurtöler örän gadymdan gelýän libaslaryň biri hasaplanýar. Olar özleriniň owadan nagşlary bilen tapawutlanýar. Kurtölere salynýan nagşlar gözelligi hem nepitligi bilen beýleki egin eşiklerden tapawutly bolup durýar. Gadym döwürlerde kurtöler esasan hem gyzyl, gara renkde bolupdyr. Gyzyl kurtöleri esasan hem ýaş gelinler atynýarlar. Olan qıralary, yeňleri oňjak nagşlar bilen bedelýär. Kurtöleň yeňleri arka tarapyna biriktirilip, başaty çökmüne ulanylýar. Kurtölere salynýan nagşlaryň arasyna goçak, tegbent ýaly nusgalar köp ulanylypdyr. Goçak gadymdan gelýän nagş bolup, ol goçakyň şahyny ýada salýar. Bu nagşyň üstü bilen gelinler daşamyzyň goragy bolan goç jigitleň mertligine, batyrlygyna buýsanjyny beýan edipdirler. Şeýle hem olar gelini gözden dillen goramak üçin niýetläp, bu nagşy kurtölere salypdyrlar.